Mary vilayetinin Mary şäheriniň bazarlarynda azyk haritlarynyň bahasy bir neme arzanlap başlady. Bu waka dollaryň gara bazardaky nyrhynyň aşaklany we bitaraplyk bayramyna 2 hepdeden hem az wagtyň galan mahalyna gawat geldi. Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy azyk önümleriniň 20-40 göterim çemesi arzanlandygyny aýdyp, käbir haritlaryň 29 noýabrdaky bahalary barada maglumat berdi. Ýokary hilli yerli unyň 1 kilogramy 8 manat, gazak uny 13 manat, yerli tüwi 15 manat. Daşary ýurtdan import edilen tüwi 20-30 manat, soğun 7 manat, güýzlük yerli kartoşka 5 manat, import edilen kartoşka 10 manat, şeker 18 manat, alma 7 manat, günewakar ýagynyň 1 litri 35 manat. Paýta ýagynyň 1,5 litri 39 manat we süýdüň 1 litri 5 manat bahalanýar diýip habarçy belledi. Bazar resmileri haritlaryň arzanlamagynyň sebäpleri barada açaçan resmi düşündürüş bermeýärler. Ýöne bazar söwdegerleriniň ençemesiniň habarçymyza aýtmagyna görä, munyň sebäpleri dollaryň gara bazardaky nyrhynyň aşaklama bilen baglanyşykly. Mundan ozal gara bazarda 20 manat bahalanan bir Amerikan dollary 28 noýabrda 18 manat 40 teňe çenli aşaklady. 2016-njy ýylyň ýanwarynda Türkmenistan daşary ýurt valutasynyň erkin söwdasyny çäklendirdi. Çäklendirmeleriň netijesinde ýurtda valutanyň gara bazary emele geldi. Merkezi Bank dollaryň resmi alyş çalyş bahasyny 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manatlygynda saklaýar. Dollaryň gara bazar bahasy bilen resmi alyş çalyş bahasynyň arasyndaky 5-6 esse töweregi tapawut dowamly saklanyp galýar. Marda dollaryň nyrhynyň aşaklamagy Balkan vilayetiniň Türkmenbaşy şäherinde häkimetleriň gara bazardaky valuta söwdegerlerine garşy reýd geçirmeginden 2 hepde soňa gawat geldi. Şonda yerli söwdegerler gara bazarda valuta söwdasyna garşy güýçlendirilýän gözegçiligi häkimetleriň sebitde azyk haritlarynyň bahalaryny emeli arzanlatmak tagallalary bilen ilteşdiripdiler. Marda dollaryň gara bazardaky bahasynyň aşaklamagy we munyň netijesinde azyk önümleriniň bir neme arzanlamagy häkimetleriň hemisi bayramçylyklaryň öňü sirasynda oýnaýan oýnuna meňzeýär. Nyrklaryň ýene ýokarlanmagy mümkin Dip marly söwdeger aýtdy. Şu aýyň başynda prezident Serdar Berdimuhammedow hökümet agzalaryndan bayramçylyk günlerinde bazarlaryň we dukanlaryň durly haritlar bilen üpçünçiligini gözegçilikde saklamagy, bahalaryň ýokarlanmagyna ýol bermezligi tawşyrdy. Türkmenistanda adatça uly bayramçylyklaryň öňü sirasynda bazarlarda we döwlet dukanlarynda emeli azyk bolçulugy, arzançylygy we köpdürlügi döredilmäge çalşylýar. Ýöne bu ýagdaý gysga wagt dowam edip bayramçylygyň ideýany emeli bolçuluk ýom ýok bolýar.